Tutuş dünyada koronavirus pandemiyasının dowam edýän wagtynda Mary welaýatynyň hassahanalarına Türkmenistanda öndürilen maskalar paýlandy. Saglyk işgärleri bu maskalaryň hiliniň pesliginden şikaýet edýän mahaly şol maskalaryň ulanylýandygyna ýa-da ulanylmaýandygyna gözegçilik etjek täze komissiýa döredildi. Bu ýagdaýlaryň jekmejekleri barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 9 dekabrda Mardan habar berdi. Şu hepde Marynyň hassahanalarına Türkmenistanyň tekstil kärhanalary tarapyndan öndürilen maskalar paýlanandan soň saglyk işgärlerinden ketelhanalarda bu maskalary dakynmak talap edilip başlandy. Ýöne işgärler onuň hiliniň yaramazdygyny aýdyp, şol sebäpden goraw derejesiniň hem pesliginden şikaýet edýärler. Daşary ýurtdan gelýän maskalar bilen deňeşdireninde bu maskalaryň hili pes, has ýuka, rezinleri kelte, gulaňa dakanyňda gulaňa agyrdyar, üstesine de çalt üzülýär. Adamlaryň burnundan aşaky ýüzüni dolu yapmaýar diýip marly saglyk işgärleriniň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Maskalar hassahanalara paýlanandan soňra habarçynyň tasdiklamagyna görä ýörüýte barlyk komissiýasy döredildi. Bu komissiýa hassahanalara aýlanyp saglyk işgärleriniň maskalary dakynýandygyna ýa-da dakynmaýandygyna gözegçilik edýär. Näme üçin diňe türkmen maskalaryny dakynmalydygymyzy düşündirmeýärler. Diňe şulary dakmalydygymyzy aýdýarlar. Komissiýa sebäpli medisina işgärleri 2 maska dakynmaly bolýarlar. Olar türkmen maskalarynyň aşagyndan daşary ýurtlarda öndürilen maskalary satyn alyp dakýarlar diýip marly saglyk işgäri sözüniň üstüne goşdy. Türkmenistanda öndürilen maskalaryň saglyk işgärleri tarapyndan ulanylýandygyna gözegçilik edilýän mahaly habarçynyň sözlerine görä medisina ulgamyndaky korrupsiýa ünsden düşürilýär. Döwlet tarapyndan hassahanalara iýerilýän dürli hilli dermanlar, maskalar, antiseptikler dermanhanalara ýa-da näsaglara satylýar. Hakykatda bu hassahana işgärleri tarapyndan näsaglaryň bejergisinde ulanylmaly. Komissiýa muňa gözegçilik etmeýär diýip saglyk işgäri habarçymyza gurrun berdi. Adatlyk radiosynyň bu aýdylanlar barada Marynyň häkimliginden we saglyk bölümünden şeýle-de Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman senaty ministrliginden kommentari almak synanşyklary netije bermedi. Şeýle-de redaksiýa häzirlikçe bu maskalaryň suratlaryny hem alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda virusyň hasaba alınmandygyny tekrarlap gelýärler. Muharamazdan olar ozal girdilen çäklendirmeleriň möhletini 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna çenli uzaldyp maska rejimine gözegçiligi ýygderli güýçlendirýärler. Bu aralykda habarçy soňky günlerde ýurtda pandemiýanyň ýitileşmegi bilen Aşgabatdaky hassahanalaryň welaýatdan barýan näsaglary kabul etmegi besedendigini habar berýär. Onuň sözlerine görä hatda näsaglaryň ellerinde hassahanalara ýörüýte ýollanmalar bar bolsa da paýtagtyň ketelhanalary hassalary ýylaryna iýberýärler. Bu maglumatlar Türkmenistanyň dürli künjeklerinde barha köp adamyň koronavirus alamatlary bilen hassahanalara ýüz tutmagy netijesinde ençemek ketelhananyň näsaglaryň akymyna döz gelip bilmän täze hassalary kabul etmegi besedendigi barada habarlaryň gelip gowşýan mahalyna gabat geldi.